İkinji oktyarda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň tawşyrygy boýunça Milli Parlamentiň deputatlarynyň, ministrlikleriň we edaralaryň, jeňmeşilik guramalarynyň, Ilmler Akademiýasynyň ilm barlyk institutlarynyň we ýokary okuw mekdepleriniň şeýlem ýurdumyzda işleýän diplomatik wekilhanalaryň hem-de halkara guramalarynyň köpçülikden habar beriş serwisleriniň wekillerinden ibaret türindäki wekilet Garagum çölüniň jümmüşine gurulýan Altynasır Türkmen köýüne tapar bilen bardylar. Ma'lum bolşaýaly bu emeli köýli döretmeň äger tul taslamasy sebitde ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmäge, suw gorlaryny aýagly we erejeli peýdalanmagyň wezipelerini çözmäge gönükdirlendir. Gerim boýunça deň taý bolmadyk bu taslama diňe Türkmenistan üçin näle eýtem tutuş orta üçin hem äger tul ähmiýete eýe bolup, oň amala aşyrylmagy milli liderimiziň unut merkezinde durýar. Döwlet başçylygynyň köýlüň gurulşynyň marşyna hem-de çölle ýaýwanlandyrylan giň gerimli işleň netijelerine iýdi derli gödökçilik edýär. Täze taryhy döwürde daşky uruşa goramak, tebigaty netijeli ulanmak, bioköpdürlüligi goramak we artdyrmak Türkmenistan döwlet siýasatynyň iler tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Ýaşyl ösüşiň strategiýasy hormatly prezidentimiz tarapyndan ýurdumyzda ykdysady we durmuş taýdan durnukly ösürmegiň gurallarynyň biri höküminde bellenildi. Ol öňdewarjy tejribe, innovasiýon tehnologiýalary we köp asyrlyk milli däplere daýanýar. Türkmenistan ekrançylygyň we suwdan netijeli peýdalanmagyň äger türlü tejribesine eýe bolmak bilen bu gurda öňdewarjy ilm barlyklary bilen tapawutlanyp, beýleki döwletler hem suw serwislerine şoň ýaly aýagly garamaga çagyrýar. Ma'lum bolşaýaly bu çalşarymly hidrotehnika ulgamyň birinji nowatdaky 2009-njy ýylyň 15-nji iýulynda döwlet başçylarynyň gatnaşmagyna ulanmaga berildi. Türkmen köýlüniň gurulşygy 3 tapgyra bölünendir hem-de möhüm ykdysady we durmuş meseleleriniň tutuş toplumyny çözmäge gönükdirlendir. Ýurdumyzda suwuň ätýaşlyk gordar edilýär. Tebigy süzgüçleň hem-de döwrap tehnologiýalaryň ulanmagy netijesinde ony owajalyk toplumynyň hajatlary üçin gaýtadan ulanyp bolar. Suw serwislerini erejeli peýdalanmak, suwlaryny sowmak we ýerleň şorlamagy, täze ýerleri özleşdirmek, ör meýdanlary giňeltmek, şeýlem göw ekinleri suwarmak, teň hajatlar bilen bagly meseleleri çözmäge ýardam eder. Häzir Türkmen köýli balyk hojalygyny ösdürmek üçin suwlaryny sowýan akawalary we emeli gelen suw howdanlaryny peýdalanmaga mümkinçilik berýär.